Dursoltan, direlişi katty görmäňler. Direliş prosta kiçgine wagty, çopan wagty aýdyberdim anekdot edi, prikol bilen aýdyberdim direlişiň istoriýasyny. Habaryň ýokmy? Men ýok maňa aýdyp aýkan ýenam bir gezek. Karoçi direliş o çopanyň ýanynda çoluk diýmiler nime diýler kömekçi bolar ýa. Hı. Başda şonaka bolup işledi düşündiň. Owanyň koýunlaryny zatlaryny bakady. E bir gün e, bir 40 santim göz öňüne getir şonda ketdelikde kalyn bir pyçak aly gidedi ýanynda beline baglap muny ýa pyçagyň nimesi kyny zady ýan bar karoçi. Aly gidedi çopany muny karoçi akaşsa häýden kene çopan muny arkadan düşündiň. E, ýaş beçe 16 Owa 16 ýaşynda karoçi. E çopan häý häý dotanda o arkasynda e, belinde asykly duran pyçagy göredi. Direlşem eňilip duran. E aýda bu pyçak pyçagy näme daşaýaň zat diýä. O ýam aýdy aý agam diýä agyr günlerde ullanmak üçin diýdi. E çopanam karoçi poposuna bir şapba durady mundan agyr günmi bar sen edjegiňi zat edin diýdi. Ýene daşy dewam. Kelle gider düşündiň. Prosta günde e, может ben beçerim geledi. Şonuň üçin ol Germaniýa baran soň geldik Erisfe şükür etsin, dua etsin, ýatsyn kalksyn da şonuň nimesiniň üstü bilen kömeginiň üstü bilen o basur ameliyatsyz adam boldy soňy.